Epen aga! Epen aga! How! Öýdemiň how? Hawa! Han bir daş çyk Epen aga. Aý näme how ýöne daş çyk giräý özüň öýe giräý. Men men it almaz Epen aga men men. Aý it almaz senem ýadatýaň-aý meni. Aý it almaz sen bar-a how. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Saglyk gurgunlyk. Epen aga. Ýa öýe giräý. Ýok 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 sag bol Epen aga. Ýene gülmäge geldiňmi? Ýok Epen aga. Hä. Bu sapar haýyşlyk bilen geldim. Şeýlemi? Aý, şu gülmäge diýmeseň bolýa-ow. Aý, güleris arkaýyn. Ha, güleris. Nesip Ependi aga bolsa. diýýän-ä. Hä. Bu mellek ýerimde men bar-a, bir erik, alma, şetdaly ekjek bolýan. Tüweleme. Şo nahal oturtjak bolýan A, men. tüweleme, müňlesin. Hawa, sag bol, Hä. taňryýalkasyn. Onam bir çepbe bar-a, nahal satýan eken. Naharmy? Nahar däl. Hä. Nahal. Hä, nahal, nahal. Nahal satýan Hawa. eken. Hä. Onuň ýa bardym alaýyn diýip. Hawa. Aý bardym welin gaty gymmat diýýär-aý ol. Beh. Gaty gymmat diýýär. Beh. Aý şony şoňa ber diýsem, ýok diýip dur-da. Aý şu üç almaňy aljak, şo bahadan ber diýseň, ýok diýýär-aý. Beh. Epen aga bir haýyş bar size. Hawa. Bir obaň bir sylagnýan ýaşulusy bolup baryp bir haýyş edip bir bahalar bir aşagrak düşürip bilmermikäň? Nagt aljak, nagt aljak. Şeýlemi? Hawa. Boldy häzir men ýanyna baraýaryn. Ony bir gaýrat edeweri Epen aga. Bolýa. Bir gözüne görünmäýin çepbäň. Ýok görünme özüm bararyn. A Italmaz geldi, haýyş etdi aýtma gurun. Ýok arkaýyn bol Italmaz sen. Bolýa bolýa. Arkaýyn bol. Men gä gidişim bile gelişim deň bor. Bolýa, indi garaşaýjy Sen onda. garaş, häzir gürleşip gaýdaryn. Bolýa. Onsoň sen git-de alaý. Bolýa dämi? Bolýa, bolýa, Men bolýa. barar, Italmaz geler diýerin. Hawa. Şoňa ol nahallaňdan ber diýerin. Arzanrak. Hä, arzanrak. Gymmat diýýä o. Boldy, arzan. Boldumy? Arzan. Men gitdim onda. Hawa, bolýa. Sen şu taýda garaş. Gaýrat et. Gitme hiç ýere. Ýok, ýok, men şu taýda Şu taýda bol, gidäýme. Kim gelse men Ependi aga häzir gelýä, derrew gelýä diýer. Boldy. Bolýa, bolýa. Gelýä diýäý. Hä, Gaýrat et geldi. Ependi aga. Bolýa. Arzanrak. Boldy, boldy, arzan. Nahaldyr, nahal. Boldy. Aa ýetişipdir nesip bolsa bu ýyl. Çepbe. Ah, Ependi aga. Haý. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowumy Çepbe? Gowy, gowy. Tüweleme, tüweleme. Elmydama bagyň içinde how. Hawa, hawa bilýän. Aý, tüweleme bu nahallaňam bir ýetişipdir. Erikmi, almamy, alçamy, injirmi, üljemi. Aý, sen Näme diýseň bardyr. Tüweleme bagban çepbe sen. Bilýän-ä men. Aý, bagban sen, hakyky bagban. Bäý, bunyň almurtmy? Aýwa. Hä, aýwa. Aýwa diýýäs biz şuňa. Tüweleme, tüweleme. Bolýa, bolýa. Aý, bizem bar-a, ýaňy bir maslahat etdik öýde-go gelnejeň bilen. Onam bar-a şu nahal alaly diýdik. Ol çepbede bar diýdiler, ol aý, Baryp göräýeli diýdi. Oňarypsyň-da Ependi aga. Öňräk gelmeli-dä. Aý, öňräk-dä şu, men öňräk geldim. Indi soň geljekler ýene bar. Barmy? Hawa, men indi şu öňräk gelip durşum. Hä, oňarýaň. Indi soň, soň gelerler galany. Hä, galany soň gelýär. Hawa, galany soň geler. Indi men şu öňürti gelşim. Bolýar, bolýar. E, menem şu nahal bar, onsoň bular alaýaýyn diýdim men, he. Senden bir nähili erik, alça, ülje, injir, alma. Näme diýseň bar, näme diýseň bar. Boldy, boldy. Gerek bolsa al. Onsoň, ana hol kiçiräk nahallaň bar-a. Hawa, hawa, hawa. Ana alma, injir, ülje, şolar näden? Bäş teňňe agam. Bäş teňňe? Hawa. Bäh! Bäş teňňe, bäş teňňe. Aý, çepbe bäş teňňe azajyk aşak düşüp bolmazmy ondan-ow? Uzakly günüm bagyň içinde geçýär-how agam. Hawa. Görýäň-ä zähmet çekip ýörün-ä. Hawa. Ondan aşak näme, nädeýin, näme Ýok, diýin men? arzanrak diýende bäş teňňe diýip durmarsyň-laý. Aý, beýtmesene-how, Ependi aga. Aý, dört teňňe nähili bor? Aý, bor-la Ependi aga, sen bolansoň bolýa. Dört teňňeden. Bolýa, dört teňňe. Aý, indi seret, olar bu ýyl-ä getirmeýär, täze ýyl getirmeli-dä. Soňky ýyl getirer. Soňky ýyl getiräýmese, o aňyrkylar. Kiçiräk-dä. Ol üç teňňeden näder? Aý-ho, men-ä uzakly gün şuň içinde. Ýo, menem şeý diýýän. Ýadaýan-how, Ependi aga, üç teňňe ýaman az dämi? Ýo, indi bar-a, men şony şu ýyl eksem, onuň täze ýyl, soňky ýyl lüwýä-dä ol. Hawa. Soňky ýyl. Onuň şo üç teňňe diýip durasyň ýok-la, onnoň kiçiräk nahallara ol iki, iki teňňä nätýä? Hä? Iki, iki teňňe. Zähmeti bir sylasana-how, Ependi aga. Sylaýan, sylaýan. Meni sylamasaňam syla şony. Ýok, şo sen sylamsoň şeý diýýän ýa. Iki teňňede bir zat bormy-ow? Nämäň iki teňňesi-ow, agam? Bar-ow ana, bir teňňeden alaý, bar, al bir teňňeden. Aý, boldy, boldy, çepbem. Beýtme-how, öýkeleme-how. Men saňa bar-ow, düwüp duran bagyňy aljak diýemok-a-how. Onda gürrüň ýok. Ho, uly bagyň bar ana alma durşuna. Hawa. A şonyňy men sat diýemok-a saňa, nahal sat diýýän-ä. Dup, dup durany saňa nädip bereýin-ow men ony? Şony diýýän-de, nahal sorap durun-a, ne bir teňňeden. Bolýa-how, bolýa, bolýa, Ependi Aý, aga. bol. Aý, özüň diýensiň, men ikiden sorandyr. Ependi aga, sen bolaňsoň şony bir teňňeden berýän. Al agam. Ýo, özüň diýdiň, men iki Bolýa, teňňeden bolýa. aljakdym. Bolýa, al. Ýo, men ikiden aljakdym, ýaňy ikiden diýdim dämi? Bolýa, al Ýöne diýýän. özüň sebäp bolduň-da, bir teňňe diýdiň-ä özüň. Bolýa Ýo, diýýän. sen sebäp özüňsiň. Bolýa, how janly gal, bolýa. Bolýa, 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 bol. Gaharlanma. Beýtmesene Ýo, gaharlanyp, gaharlanyp satmasana. Bir mylaýymrak. Bolýa diýdim-ä bir gezek. Bolýa diýeňsoň, bolýa. Ýok, ýok, ol aý çepbe beýt. Bir şadyýanrak aýt, aý gülüp aýt. Men gaharymy getirme, ýatyk galaryn men. Ýok, ýatyk galma, gülüp aýtsana. Bolýa, Ependi, alaý seňki şol. Ýok, bir begenip çynyň bilen aýdaý. Seňki agam hemmesini alyp git bar. Ýok, gülüp, gülüp aýdaý. Hemmesini alyp git, al, al, al hemmesini. Gülüp aýtýaň dämi? Gülüp aýdyp otyryn, al hemmesini. Aý bolýa. Aý giň oglan-aý, aý tüweleme. Çepbe bor onda men alyşdyryp ýöräbereýinmi? Allahu! Aý şu çepbe gowy oglan-aý. Oý, italmaz. Oh. Aý. Aý, garaşyp durmaý. Ependi aga garaşyp durandyr. Aý, Ne etdiň? Gürleşdim. Gurtmy tilki? Aý, gurt. Aý, sag bol Ependi aga, sag bol. Aý, bola bilýä, tamam şeýledir Ependi aga. Işiň gül ýaly. Şeýlemi? Bardym ýanyna. Hawa. Bardym. Gürleşdim. Hawa. Aý, arzan gürleşdim. Ha? Ýöne bir özüme bir bähbitli tarapam etdim-dä, how. Özüňemi? Hawa. Aý, nesip etsin, nesip etsin özüňe. Ýöne gaty arzan. Arzanmy? Hawa, hawa. Aý, bolaýypdyr, taňryýalkasyn Ependi aga. Gaty arzan. Gaty arzan, hä? Hawa. Aý, boldy. Öz bähbidim, bähbidim diýýäň, öz bähbidiň nähili bolýar-a be arada? Öz bähbidim bar, aýtalmaz. Ha? Şu arzanlatdym men ony. Hawa. Onsoň şondan bar-a nahallary arzan satyn alyp gaýtdym. Hemmesini özüme satyn alaýdym-da how arzan bolansoň. A men näme? A senem indi täze ýyl alarsyň-da how. A bu ýyl näme? Bu ýyl indi men aldym hemmesini. A men näme? Indi sen täze ýyl alarsyň. Bu ýyl näme? Indi bu ýyl men aldym. A men näme? Sen täze ýyl alarsyň. A indiki şu ýyl näme onda men näme etmeli? Indi şu ýyl meňkini ekeris häzir nahallamyzy. Hawa. Onsoň täze ýyl hem alarys-da saňa ekeris. E nähili Ana bolar? arzan aldygymyz şoň üçin-de arzan satyn aldym. Arzan aldyk dämi? Ar, esasy arzan aldyk. Esasy arzan. Hawa. Arzan aldyk, şoňa begenä how. Esasy. Men näme? Sen täze ýyl diýip durna waý. Täze ýyl saňa ýene arzan alýas. Hawa. Gymmat almadyk diýende. Arzanmy? Hawa, arzan. Aý sag bol Ependi aga. Esasy, esasy arzan aldym. Arzan, arzan. Hemmesini satyn alyp gaýtdym arzan. Boldy dämi? Sen aldyňmy? Hawa. Men näme? Ýo, sen täze ýyl ekersiň diýýän. Hawa. Ine bu ýyl men arzan aldym hemmesini häzir men ekerin. Düşdüňmi? Bu ýyl men näme onda? Ýör hä men saňa aýdaýyn ýolda düşündireýin. Sen bu ýyl bar-a, häzir nahallary getirdim maňa ekiş. Täze ýylam menem saňa ekişerin. Bolýa dämi? A men näme? Sen ekişersiň häzir. Onda bu ýyl näme?